Köp arzu ettik, ahir geldik. Bugün biz Türkmenistan'ın en ovadan dağları Kızıl Kanyon'da. Yangala diýilýän yer 200 kilometr Türkmenbaş şäherinden uzaklykda we bugün biz bu tarap geldik. Aşağımızda Kızıl Kanyon, 3 köşük ovadan yer. Videonun dowamında tabiatın gözelliklerini seyredip lezzet alın. Gaty beýikde düz şu aşağıda Türkmenistan'ın en ovadan dağlarının biri Yangala dağı. Bu taýda başyň aýlanýan aşağı seresen Yangala kanyonu Türkmenistanyň owadan yerleriniň biridir. Ol Otly gala diýen manyny berýär. Bu öz boluşly owadan yer Balkanabatdan Demirgazykda Türkmenbaşydan Gündogorda 200 kilometre golay aralykda ýerleşýär. Ol yerli ilatyň hemde syýahatçylaryň arasynda meşhurlyga eýedir. Kert gaýadaky darajyk köwje çykyp, aklyny hayran edýän görnüşe bakyp gözüň doýmaýar. Ýagny gala ençeme asyr mundan odol tabiatyň gyzyl, ak, sary we narynç öwüşliginden ýasan äpet we mäkem galasyny ýada salýar. Onuň renkleriniň arasynda gyzyl renk agdyklyk eden soň ilat oňa gyzyl dağ diýär. ve bu ovadan nağışlı dağlar aşağıda. Şöyle Edir üstünden geldik. Doktor Aydip diyor yalda bu ovadanlığa. Seyredip gözün ayırıp doyur yalda. Gatı ovadan, gatı gazıklıyer. Seyredip bu tayı Balkan vilayeti Türkmenistan Yangara dağları. Gadymy döwürlerde kanyona Garaboğaz kölüniň suwy gelipdir. Şonuň üçin hem işi şowlan syýahatçylary bu ýerde balyk gulaklary bir gensi şekilleri, renkli daşlar gabat gelýär. Ýagny galany görmek meýesler edenler bu ýerde ençeme gözek ýanglanýan owadan ýaňy uzak wagtlap ýatlap gidýärler. Yangara dağın üstüne çıktık. Ovadan yer söz yok. Yani yağdadık. Böyle dağın üstüne çıkmak için, şöyle uzak yerlere, ovadan yerlere gelmek için elbette güçlü olmalı. Yangara tarihini dinlesek, 1000 ýyllyklary bundan öň bäri deniz bolupdyr ve denizin düýbi şu şekilde deniz yok. Bugün bu taýlary syýahatçylaryň gelip syýahat etýän. Taryhyna seresek, müňlerçe ýyl mundan öň bul äpet köl Paratezus diýilýän Aziýanyň, Gündogor Ýewropanyň, häzirki Türkiýanyň, Azerbaýjanyň, Hazar dengiziniň, Gara dengiziniň territoriýalaryny öz içine alýan köliň düýbi bolupdyr. Wagtyň geçmegi bilen geografiýanyň ütgemegi, tektonik plitkalaryň ütgemegi bilen bu köl Gara dengiz we Hazar dengizi bolup iki bölünip galýar. Videoda görüşüňiz ýaly bu Mega Lake Paratezus diýilýän ägirt köl Paratezus'yň ýerleşýän ýeri. Mega Lake Paratezus hakynda bize görüň beren molim dostumyza sağ bolsun aýtýas. Ataş tabiatın gözelligini gowurýan dostumyz. Ataş nähili özüň duýsun? Здесь все отлично. Здесь свежий воздух, красивая природа, горы идеальные. Аж захватывает дух. Çölüň dağın jümüşine bu ýerlere gelmek üçin ýörüýte awtologlar gerek we bir neçe sagatlap ýol ýüremeli. Jakyn keşde hemde sportsmen dostumyz Ataş bizi öz awtologunda Yangala dağlaryna git bolup getirdi we bu ýerleriniň aýryçylyklary hakda görüň berdi. Yangala gitmek we Yangala hakynda soralaryňyz bolsa Ataşyň nomeri videoň aşagyndadyr. Ataş sportsmen we zor içmegi gowurýan dostumyz. Yangala özünün owadanlygy bilen syýahatçylaryň, jakyn keşdeleriň ünsüni çekmegi bilen bul Türkmenistanyň ören meşhur rowayaty öwrülen ýeridir. Köp syýahatçylar bu ýere giýje ýatyrlaýyn gelýärler. Günüň batyşyny we doguşyny Yangalanyň dağlarynyň renki we nağışlary bilen synap gitýärler. Dağyň ýüzünde renk we ören täsin nağışlary görmek bolýar. Bul nağışlar çyzgylar ýa-da suwuň derejesiniň çyzgysy ýa-da nämeden şeýle owadan nağışlar emele gelenini bilýän bolsaňyz kommentariýada hökman ýazyn. Ýurdumyzyň şeýle owadan yerlerini görmek üçin, ýakyndan gelip tanışmak üçin elmedama bizim kanalymyza galyn. Başga nähili Türkmenistanyň owadan yerlerini bilýän bolsaňyz, bize ýazyn, biz atak gelir we aýlanar siz bilen paýlaşar. Indiki owadan videolarymyzda görüşýänçek biz bilen galyn. Paka paka.